Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günleri gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofonuňda siz bilen men Sehra. Siriýanyň Günnor enklawynda yüzlerçe jihatçy, şol sanda türkmensanly söwüşçüler hökümet güýçlerine tabyn boldy. Bu barada Reuters habar agentligi 5 martda habar berdi. 24 saatyň dowamında aglabasy paraha diýilatdan ibaret 6500-den gowrak adam evakuasiýa edilen mahaly İslam döwleti toporunyň yüzlerçe söwüşçüsi toporuň Siriýanyň gündogurundaky soňky enklawyny terk edende boyun boldy diýip Birleşen Ştatlar tarapyndan goldanylýan Siriýa güýçleriniň medeniýet wekili Sişenme güni Agdalyan habar agentligine beren maglumatynda aýtdy. Neşir bu sanlary garaşsyz çeşmelere tasdikledip bilmändigini belleýär. Siriýanyň demokratik güýçleriniň medeniýet idarasynyň başlygy Mustafa Bali hem Bakhowd enklawyndan evakuasiýa edilen adamlaryň takyk sanyny çaklamagyň kyn bolandygyny aýdýar. Habarda Siriýa güýçlerine tabyn bolan söwüşçüleriň sanynyň 500-de barabardy. Olaryň aglabasynyň daşary ýurtlarda hem bellenilýär. Söwüşçüler dürli ýurtlardan olup olaryň arasynda Özbegistan we Türkmenistan ýaly döwletleriň raýatlary hem bar diýip Reuters neşri belleýär. Ýokarda görüň edilen ýagdaýlar dogrusynda Türkmenistanyň medeniýetinde maglumat gödeýilmeýär. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň daşary işler ministrligi bilen habarlaşyp kommentari almak synanşyklary hem häzirlikçe netije bermedi. Mundan ozal Siriýadaky konfliktde Merkezi Aziýadan söwüşçüleriň bardygy barada ilkinji habarlar peýda bolan mahaly olaryň arasynda Türkmenistandan jeňçileriň hem bardygy habar berilipdi. 2013-nji ýylyň iýun aýynda Siriýada hökümet güýçleri tarapyndan tutsak edilen we Türkmenistanly dy aýdylýan söwüşçüniň video ýazgysy Rus medeniýetinde peýda bolupdy. 2015-nji ýylyň 22-nji iýulynda Türkiýanyň Anadolu resmi habar agentligi Türk harbalaryna salgylanyp ýurtda şol ýylyň dowamında Siriýa barýan 29 sany türkmenistanlynyň tutsak edilendigini habar berdi. Agdalyan adamlar Siriýa bekanun ýagdaýda geçmäge synanşýan mahaly tutsak edilipdir. Azatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Prezident Howpsuzlyk Mejlisini geçirdi. Baş prokuror we migrasiýa gullugynyň başlygyna käýinç berdi. 6 martda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirdi. Türkmenistanyň Döwlet habar agentligi mejlisiň gün tertibine soňky 2 aýda harby we hukuk goraýjy edaralaryň bitiren işleriniň maslahatlaşylandygyny habar berýär. Mejlisiň dowamynda prezident Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary bolan baş prokuror Batyr Attaýew bilen migrasiýa gullugynyň başlygy Mergen Gurdowa käýinç ýylan etdi. Türkmen medeniýetiniň habarlaryna görä prezident ýokary wezipeli howpsuzlyk resmiýetlerine ýylan eden käýinçini adat bolşýaly olaryň işde goýberen kemçilikleri üçin hemde wezipe borçlaryny göwnüze ýerine ýetirmänlikleri sebäpli diýip düşünürdi. Ýöne baş prokurorun hemde migrasiýa gullugynyň başlygynyň işde haýsy kemçilikleri nädip goýberenligi hemde olaryň haýsy wezipe borçlarynyň kimin göwnüne jaý ýetirilmänligi aýdynlaşdyrylmaýar. TDH-nyň maglumatlaryna görä prezident Berdimuhammedow prokuratura edaralaryna beren tapşyrygyny eýeçiligiň görnüşine garamazdan ähli edaralaryň hereket edýän kadalaşdyrjy hukuk namalarynyň düzgünleriniň ýerine ýetirilmegine gödäwçiligi güýçlendirmegiň ähmiýetini belläpdir. Türkmenistanda soňky wagtlarda ençeme döwlet edara kärhanalaryny hususlaşdyrmak prosesi dowam edýär. Ýöne baş prokuroru berilen käýinçiň sebäpleriniň anyk nämetigi ma'lum näl. Mejlisde migrasiýa gullugynyň başlygy Mergen Gurdow prezidente beren hasabatyna soňky döwürde ýurda gelýän mehmanlaryň sanynyň artýanyny habar berdi. Ödegedegini prezident Berdimuhammedow oňa işde goýberen kemçilikleri üçin käýinç ýylan etdi. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günleri gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofonuňda siz bilen men Sehra.
Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň lewawy etmegine garaşylýan saparyna görülýän taýýarlyklaryň çäginde Türkmenawat şäherinde we welaýatyň Sayet çärjew etraplarynda howpsuzlyk çäreleri güýçlendirildi. Adatlyk radiosynyň Lewap welaýatyna habarçysynyň 7 martda anonim şertde beren maglumatyna görä, Türkmenawat şäheriniň bitarap Türkmenistan we Saparmurat Niýazow şaýollarynyň ugrunda raýat we polisiýa egineşigindäki döwlet işgärleriniň gözegçiligi güýçlendirildi we akşam saat 9-dan soň köçä çykýan ilat soragy çekilip başlandy. Raýatlardan nireden gelýändigi we nire barýandygy soralýar şeýlede olara giýje daşary çykmadylyk maslahat berilýär. Inni 2 gün bäri ilaty şäheriň dostluk seýilgähini hem goýbermeýärler diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä mundan 2 gün ozal agdalýan etraplardaky we Türkmenawatdaky raýatlaryň aw tüpeňleri hem polisiýa bölümleri tarapyndan ýygnalyp alyndy. Aw bilen meşgullanýan we polisiýa bölümlerinde hasaba duran raýatlary hamana öz islew bilen tüpeňleri tawşyrýandygy barada dilhaty ýazdyrdylar. Dilhatynda prezidentiň sapary çäginde howpsuzlyk ýagdaýlarynyň ýüze çykmagynyň öňüni almak maksady bilen aw tüpeňlerimizi wagtlaýyn tawşyrýar diýip ýazdyrýarlar. Diýip Sayatly ýaşaýjylaryň biri anonim şertde Azatlygyň habarçysyna gürrüň berdi. Habarçy polisiýa ýa-da raýat eşigindäki kanun goraýjy edaralaryň işgärlerini şäheriň we etraplaryň köçelerindäki öýsüz adamlary şolsanda dilekçileri ýa-da serhoşlary hem ýygnap garaşsyzlyk etrafyndaky ruhy keseller hastahanasyna alyp gidýändiklerini hem sözüniň üstüne goşdy. Bide prezident gelip gidýänçä bu adamlaryň keselhanada saklanylmalydygyny aýtdylar diýip garaşsyzlyk etrafyndaky ruhy keseller hastahanasynda işleýän şepaat uýalarynyň biri anonim şertde gürrüň berdi. Bundan başga polisiýa işgärleri neşe keşleri bejerýän merkezde ýa-da kanun goraýjy edaralarda hataba duran adamlary we günäsi geçilen öňkü tusoglary polisiýa bölümlerine çagyryp prezidentiň Lewap welaýatyna sapary tamamlanýança köpçülikliň jemgyýetçilik ýerlerine çykmadylygy tawşyrýarlar. Polisiýa we organ işgärleri köpçülik ýerlerine çykan şol adamlara administrativ ceza çäresiniň görüljekdigini hem duýdurýarlar diýip habarçy belledi. Prezident Berdimuhammedowyň Lewap welaýatyna etjek saparynyň anyk wagty nämälim bolup galýar. Ýöne Adatlyk radiosynyň döwlet strukturalaryna ýakyn çeşmeleri munyň ýa 7 martda ýa-da 17 martda amala aşyryljakdygyny aýdypdylar. Şol bir wagtda Berdimuhammedowyň sapary barada häzirlikçe türkmen mediasynda hiç hili habar berilmeýär. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň.